Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşly Baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýar. Şun paýtatymyzda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow bilen ýurdumyza sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Yurdumda sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow hormatly prezidenti bilen duşmak üçin Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan köşkler toplumyna geldi. Bu ýerde Tatarstan Respublikasynyň prezidentini hormatly prezidentimiz mehirli garşylady. Asyrly däbe göre ýadygarlyk surata düşenlerinden soňra döwlet başdanlarynyň iki çäk gepleşikler geçirildi. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň başdanyny mehmansyör türkmen topragyna görýändigine şatlygyny aýdyp, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda ýola goýulan döwletary gatnaşyklarynyň çäklerini üstünlikli ösdürilýän türkmen tatar hyzmatdaşlygynyň netijelik häýetde edigini kanagatdan bilen bellädi. Döwlet başdanlarynyň belleşýäli ýurdumyzy Tatarstan Respublikasy bilen öýdary bähwetli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini, şeýle hem türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemale gelen medeni we ruhy umumlygyna esaslanan dostluk gatnaşyklar baglanyşdyrýar. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň başdanyna öz adyndan we Türkmenistanyň ähli halkynyň adyndan Kazan şäheriniň 175-nji gimnaziýasynda bolup geçen we köp sanly adam pidalaryna hemde helakçylyga sebäp bolan paýjygaly wakadarly çoňur gynanjylyk we medet berji sözlerini aýtdy. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti mehirli kabul edilenligi hemde iki taraplaryň hyzmatdaşlyk meselelerini hemişe üns berýän üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimize medet berji sözleri we şu agyr pursatda bildiren duýgudaşlyk üçin hoşallyk bildirdi. Tatarstanyň başdany hormatly prezidentimize Kakasy Mälikuli Berdimuhammedowyň aradan çykmagy deragly ýeni döwrgedek çoňur gynanjylyk bildirdi we ähli Tatarstanlaryň adyndan medet berji sözlerini beýan etdi. Döwlet başdanymyza duýgudaşlyk we medet berji sözler üçin prezident Rustam Minnihanowa minnetdarlyk bildirip, türkmen tatar gatnaşyklarynyň ýyl-ýyldan täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, dürli derejedäki duşuklaryň ýygyderli geçirilýänyni aýtdy. Hormatly prezidentimiz bugünkü duşuň iki taraplaryň gatnaşyklary we umuman hoşnýetli goňşulykly türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyny mundan meýlekde puturandyrmaga ýardam berjekdigini anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putina we Russiýanyň hökümet ýolbaşçylaryna Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna bolan tapary makaly birin gollagy üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başdanymyz Tatarstanyň başdanyny türkmen wekiliýetiniň tapary makalyna bildiren mehmansyörligi hemde onuň resmi wekiliýetiniň ýolbaşçysy Serdar Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet ýylygyna gowşandygy üçin tüý sürekden minnetdarlyk sözlerini bildirdi. Şeýle hem hormatly prezidentimiz Russiýaly alimlaryň koronavirus ýokunjyna garşy vaksinany işläp taýýarlandygy hemde onuň Türkmenistana iýerlenigi üçin öz minnetdarlygyny beýan etdi. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti iki ýurdun prezidentleriniň ýerlikderli tagallasy netijesinde ösdürilýän türkmen Russiýa gatnaşyklarynyň çäklerini Türkmenistan bilen Tatarstanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ösüşiň täze derejesine çykýanlygyny kanagatdan bilen bellädi we bu gatnaşyklaryň iki ýurdun halklarynyň awadançylygynyň bähwetine mundan meýlekde ösdüriljekdigine anan bildirdi. Şeýle hem belent mertebeli mehman pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidentimiz we ähli türkmen halkyny şu ýyl bellenýän Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy hemde Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk baýram bilen gutlady. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Aşgabada 1,5 ýyl mundan azal gelenligini, şu döwürde şäherde eýem bir näçe özgertmeleriň bolanlygyny, täze binalar toplamynyň kemale gelenligini bellädi. Şunun bilen baglykda belent mertebeli mehman türkmen lideriniň ýol başlygyna ýetiren sepkitler bilen ähli türkmen halkyny tüý sürekden gutlady. Prezident Rustam Minnihanow çykyşynyň ahyrynda hormatly prezidentimize we tutuş türkmen halkyna mundan meýlekde uly üstünlikler arzuw etdi. Birek bergen anşmak hemde işin ýerde geçen duşuň dowamyna ýakyn we uzak geljegi nazarlayan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň esasy gorlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Odal gadamdan alaşyklar durumşa geçirmek meseleleri, köp ýyllyk hyzmatdaşlygy diversifikasiýa bilen ösdürmek, ykdysady gomda ansanperwer ugurda netijeli gatnaşyklary çoňlaşdyrmak boýunça bar bolan mümkinçilikler ara alınıp maslahatlaşyldy. Soňra gepleşikler Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň wekiliýetleriniň gatnaşmagyna giňişen döwründe dowam etdi. Hormatly prezidentimiz prezident Rustam Minnihanow we onuň ýolbaşçylygyna wekiliýetiň agdalaryny Aşgabatda görýänine şatlygyny ýene bir ýola belläp, şu gedekki taparyň halklarymyň arasyndaky öýdary gatnaşyklaryň oňyn hädete edigini we iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin puxta binýadyň bardygyny tasdiklaýanyny aýtdy.
milli liderimizden Ayratin kanagatlanma bilen belleşi ýaly. Häzirki döwürde türkmen tatar hyzmatdaşlygy öz üçin has ýokary derejesine çykdy. Biziň netijeli gatnaşyklarymyz Russiýa Federatsiýasy bilen sewda ykdysady we medeni insan-perwer ogurlardaky gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti iýidigine şaýatlyk edýär. Munyň özi ýokary derejede öýdara saparlaryň iýilikleri alçylýanyny aňladýar diýip döwlet başçyları aýtdy. Ýakynda Ýewraziýa hökümetleri geňeşiniň mejlisine gatnaşmak maksady bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik idarasynyň başlygy Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmenistanyň hökümet wekiliýeti Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasyna iş saparyna boldy. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly häzirki döwürde türkmen tatar gatnaşyklary Russiýa bilen ýola goýulan döwletara hyzmatdaşlygynyň möhüm ugrы bolup durýar we gatnaşyklaryň üstüne ýetirýär hem de baýlaşdyrýar. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz Kamaz açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýurdumyzda alyp barýan işini aýratyn beledi. Ýurdumyz tarapyndan şu neçeni ykdysadyetimiziň dürli pugdoklaryna ulanmak üçin özüni gowy tarapdan görkezen we meşhur kysymly awtoloklaryň üren köp tanlysy tatyn alyndy. Mundan başga da Aşgabatda Kamazyň okuw hyzmat merkezi üstünlikli hereket edýär. Türkmenistan geljekde bir kärhananyň diňe bir awtoloklaryny eýdem beýleki ýürütme maksatly tehnikalarynam satyn almagy gözüňde tutýar. Bular barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz türkmen tarapynyň köpýürlik hyzmatdaşlygyna garalyp ekologiýa howpsuzlygynyň ýokary taraplaryna gabat gelýän Kamaz kysymly elektrobuslary tatyn almak meselelerine garamagy taýýardygyny ma'lum etdi. Kazanyň Dikçor zawody bilen netijeli gatnaşyklar ýola goýuldy. Geçen ayda şu kärhanada öndürilen häzirki zaman lukmançyk enjamlaryny üpsünedilen ansat Dikçor getirildi. Hormatly prezidentimiz bu gurrumy dowam edip, gäm guruluş gulwan boýunça gatnaşyklaryň ýygyderli ösdürilýänini aýtdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň deňiz flotyny Zelenodolskiýanyň gäm guruluş zawodyna öndürilen 2 tane ýokary tezlikli ýolagçy gämleri gelip goýuşdy. Ýurdumyzda Tatarstanyň hyzmatdaşlaryň öýdary gatnaşyklary mundan meýlekde çoňlaşdyrmak boýunça tekliplerine garamaga taýýardyr. Döwlet başçylarynyň belleşi ýaly dünýäniň iri uglewodoros serişlerini öňdürjüleriniň biri bolan Türkmenistan energetika ulgamyna giň halkara hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagyna uly gyzyklanma bildirýär. Neftin we gazyň çykaryşyny artdyrmak, öňümleriň hilini gowlandyrmak, energiýa serişleriniň dünýä bazarlaryna uradylýan mukdaryny köpertmek we ony köpügürli taty ösdürmek ýurdumyzyň energetika syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biridir. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz Tatneft hemde Ker Holding kompaniýalary bilen Türkmenneft we Türkmengaz döwlet konsernlarynyň arasyna nefti çykarmak, gaýtadan işlemek, energetika deskalaryny gurmak hemde döwre wagtlaşdyrmak ulgamlaryna gatnaşyklaryň üstünlikli ösdürilýänini aýtdy. Türkmenistan bar bolan mümkinçilikleri dogry herekete geçirmek üçin bu urda gatnaşyklary mundan meýlekde giňiltmäge gyzyklanma bildirýär. Döwlet başçylarymyz Tatarstanyň hyzmatdaşlary Türkmenistanyň ýalňyş energetika toplamyna, uluglamyna we beýleki pugdoklaryna amala aşyrýan ýeri düzümleýin taslamalary durmuşa geçirmäge çagyrdy. Sewda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek barada aýdylanyna bolsa, bu wagtda ykdysady, alym-teňki we medeni hyzmatdaşlyk boýunça türkmen tatar iş toparyna möhüm orun degişdiler. Hormatly prezidentimiz Tatarstanyň soňky ýyllarda taňly tehnologiýalary işläp taýýarlamak hemde ornaşdyrmak bagatda oňun tejribe toplanyny belläp, paýtagtymyzyň Demirgazyk kunjagynda döwlet ähmiýetli möhüm taslamalaryň biri bolan Aşgabat City taslamasynyň gurulşygyna üns çekdi. Bu ýerde ýakyn wagtda idara binalary, hyzmatlar ulgamyna degişik kärhanlary, ýaşaýyş ýerleri we beýleki durmuş maksatly binalary bolan şäher kemale geler. Şonuň bilen baglykda Türkmenistan gurulşyk we täze toplamy öňdewarçy tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrmak bagatda Tatarstanyň oňun tejribesini ulanmaga gyzyklanma bildirýär. Döwlet başçylarymyz iki taraplaryň hyzmatdaşlykda möhüm orun eýleýän insan-perwer gatnaşyklary ösdürmek barada aýdyp, biziň halklarymyzy köp asyrlyk taryhy gatnaşyklaryň, diliň ýakynlygynyň, medeniýetleriň, diýip desurlaryň, milli gymmatlyklaryň amamlygynyň baglanyşdyrýanyny bellädi. Häzir bu gatnaşyklary ösdürmäge we baýlaşdyrmaga iki taraplaryň gyzyklanmalary beýan edilýär. Alam we bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk, ýokary hünärli işgärler taýýarlamak gatnaşyklaryň esasy gurularynyň biridir. Tatarstan Respublikasynyň öňdewarjy ýokary okuw mekdeplerine türkmen talipleriniň köp sanlysy bilim alýar. Ýurdumyzda mundan meýlekde bu ýurdaky netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardyr. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Tatarstanyň uniwersitetleriniň hemde institutlarynyň arasynda güni alim bilim gatnaşyklaryny ýola goýmagyň mümkinçiliklerini öwrenmegiň maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Soňky ýyllarda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýokary dereje we netijeli häsiýete ýedigine ýokary baha berýän ýurdumyz Tatarstan Respublikasyny ygtybarly hemde geljegi bolan hyzmatdaş hökümine karar edip, işin gatnaşyklary giň ugurlar boýunça ösdürmäge taýýardyr.
Hormat prezidentimiz şeýle gatnaşyklaryň iki taraplyň uzak möhletliğin bähwetleri, döwletara Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň strategiýasyna gawat gelýänini belläp, prezident Rustam Minnihanowa we onuň ýol başlygynaky wekiliýetiň agdalaryna hemde Tatarstanyň dogonluk halkyna iň gowy arzularyny aýtdy. Hormat prezidentimiz Aşgabatda gelip görmäge çakylygy we iki taraplyň gatnaşyklaryň berkidilmegine hemde ösdürmegine ýerlikleri üns berýän üçin hoşallyk bildirip, Tatarstanyň başlygyny pursatdan peýdalanyp döwlet başlanyny we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy hemde Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk bayram bilen ýene-de bir ýola gutuldy. Bellenşäli Türkmenistan Tatarstan Respublikasy üçin strategik hyzmatdaş bolup durýar. Diýip bolan gatnaşyklar iki taraplyň wekiliyetleri alşmak arkaly işleňişdirilýär. Şeýlelikde netijeli gepleşikler geçirilýär. Hyzmatdaşlygyň bar bolan mümkinçiliklerini iş ýüzüne durumşa geçirmegi esasy ugur edilýän bilelikdäki iş toparlarynyň mejlisleri netijeli häsiýetde eýe bolýar. Şeýlekem Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Aşgabatda Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň wekilhanasynyň Kazan şäherine bolsa Türkmenistanyň baş konsullugynyň hereket edýänini bellädi. Türkmen lideriniň golluk bermegine Türkmenistana Tatarstanyň iri kompaniýalary işleýär we iki taraplyň işgur gatnaşyklary ösdirilýär. Şeýlekem iki ýurdun wekiliýetleriniň gatnaşmagyna ýeňişden düzünde geçirilen gepleşikleriň başyna Tatarstanyň wekiliýetiniň agdalary çykyş edip, iki ýurdun arasyndaky töwda gatnaşyklarynyň aýratynda ýödara harit bolanşygynyň artýanyny bellädiler. Şonlukda ýödara alşylýan haritleriň möçürlerini we görnüşlerini artdyrmak üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Töwda ykdysady gurlarda tenagat puwdaklaryna, o tenagat toplumyna we beýlik gurlarda gatnaşyklary ösdürmek üçin ägir türlü mümkinçilikleriň bardygyny belläp, Tatarstanyň başlygyny alim bilim we medeniýet gurlary boýunça diýip bolan gatnaşyklary mundan meýlekde giňiltmeň wajypdygyny aýtdy. Bu ýurda ýödara gatnaşyklary boýunça oňyn tejribe toplandy. Bugünkü duşugyň türkmen tatar dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ösdürmek işinde mühim ädime öwüljekdigine anan bildirip, prezident Rustam Minnihanow hormat prezidentimizi Russiýa Federasiýasyna boljak taparynyň çäklerini Tatarstan Respublikasyna gelip görmäge çagyrdy. Netijeli we işiň için duşuň başyna ähli urlar boýunça hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmek bilen baglanyşykly bar bolan mümkinçilikler ara alınıp maslahat taşyldy. Soňra Tatarstanyň we Türkmenistanyň müftileri öten geçenleri ýatlap aýat dua kıldylar. Hemde Allah Tagaladan iki ýurdun halklaryna bagtyarlyk we rawaçlyk dile getdiler. Ya Erhamur Rahimin, Ya Erhamur Rahimin, Ya Erhamur Rahimin. Senin ridalygyň üçin okulan aýatlarynda indi bolgan hata, kimçiliklerimiz bolsa gafur et. Hem senin kin rahmetlerin bilen kabul et. Min awwal şu dünýäge rahmet üçin jiberilýän şeýkli Peýgamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhlaryna ýereşler. Otabys Adam aleyhisselam, ona biz Hawa radallahu anhadan alyp, bugünkü günkü hatla barşy kilip gitken peýgamberler, awliýalar, zahidler, gaditler, izgileriniň ruhlaryna hem şu dünýäde imanly bolup ýaşagan, imanly bolup gitken gaziz ebi babaýlarymyzyň, äçelerimizin, bir tugan kız tuganlarymyzyň ruhlaryna ýereşler. Haslapda ey Rabbim, birde Muhammed ulu Melik kulunun ruhuna eriştir. Onların ruhları şad et, kabirleri Kur'an, iman nurları bilen toplandır. İzgelikleri bolsa kabul et, günahları bolsa gafu et. Hasil bulgan ejer savaplarımızını onlara da ruhi rizik etip eriştir. Ya Erhamur Rahimin, üzlerimizge iman, denlerimizge selametlik, yurtlarımızga tinçlik, vatanlarımızga tinçlik, hem gumumun jilizine tinçlik, eminlik nasip ya Rabbana ya Rabbil Alamin. Hem de ey Rabbim, şu dünyada yaşayan vakitimizde belki seni unutkan vakitlarımız bulsa da sen bizni unutma. Yangınlardan, zilzelelerden, sulardan, hem biz bilmegen bela kazalardan, havf hatarlardan sakla. Hem de ey Rabbim, sonki suguşlarımızda, ahirgi sözlerimizden eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diye aytibsinen mengelip qarşına düşerge nasip eyle Rabbana ya Rabbil Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar bi rahmetike ya erhamur rahim velhamdülillahi Rabbil Alamin. Ey Allah'ım, Türkmen nesilden nesile geçip gelen, öz başlı, milli, däpde sulamdan, hem de halkını dini yolunu eğrip, ötün geçelim ayet ve dualarını yatlap, olan ruhlan sadiden, hormat hazar kadamız, Kurban berdi Muhammed'in, canı sağ, basidik, ömrü uzak, yurda, asuda, halk parahat bolup, özün hemişe görünmez, beladan, beterden, hoktan, hatardan aman saklap, iyilik taşlap baran işlerinde ravac eyle.
hormatly Hacı Arkadaşım hem de Rusiya Federasyasının Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnekhanowyň gatnaşmaklaryny okulan ayet walar hatymy saklar baş edik. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ansam ilmi yurdumuz vatanymyz üçin şerenzanyň pida eden şehitlerdir, gerçeklerin, älerin, pirlerin, ulemalaryň, ähli Muhammed ümmetiniň her Türkmen mukaddes ozondan umidar bolanlaryň hususan Tatarstan Respublikasynyň Kazan şäherindäki 170-nji mektepde bolan Qazi ýa-da wefat bolanlar hem de has arkadaşynyň kıblaty ödün manily ömürni merdany halkyna we şöhrat watanyna hyzmat edip rahmet aýylyň mukaddes Ramazan aýynda Allah taala rahmetine gowşan ýetilal ýaşmyr berdi Muhammed oğlu mäl Qur'an ruhlaryny başyna edik goýup bolan ýatan ýerler ýagty zaýlar cennet we ruhlar şad bolup imanlarda hemra bolsun. Ey Allah ata watanyň merdana hem de wefat oly mäl Qur'an ýyny gal ähli ol gıýlarna asyk şoklary tawr kanat iki dünýä aray artgat bereket nasip edip olarynda görjek günlerini gowul gıýdy. Ey Allah ähli döwletlerle dostluk, doganlyk, azylyk, parasylyk nasmak ýollar Türkmenistan döwletini bütün dünýä tanadan hormatly Hacı Arkadaşym aýrytyn ul sarp goýup dostluk Tatar halkynyň adyndan doýdoşlyk bildirip aýet bermägilen Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnekhanowyň bu edýän saparlaryň hormatyna, okalan aýet walaryň hormatyna asyrlar dowam edip gelen Türkmen Tatar dostlugynyň gatnaşygyny hasy berkmen meseleler ilmi zatyda ýurt parahat bolup ýyllaryň bereketli sakyny döwlet bolup Hacı Arkadaşym hemişe beren pas amman bolup ýurt tahlak bary aran işlerde rawaz bolsun. Rabbena ighfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tawaffana ma'al abrar. Rabbena atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Ya qadi al-hajat ve ya mujib ad-da'awat istajib du'ana ya ikram al-ikramin ve ya erhamar rahimin. Amin. Ya rabbal alamin. Soňra hormatly prezidentimiz we Russiya Federasyasynyn Tatarstan Respublikasynyň prezidenti bilelikde paýtagtymyzyň halkary howa menziline geldiler. Howa menziline hormatly prezidentimiz we belent mertebeli mehman Kazanyň Dikçor zawodyna öňdirilen hemde Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senagaty ministrligi üçin niýetlenilen Mi-17 bir W kysymly Dikçoryň häsiýetli aýratynlyklary bilen tanışdylar. Lukmanlaryň ygtyýaryna gelip bolşan Mi-17 bir W Dikçorlary özüniň häsiýetli aýratynlyklary we häzirki zaman urduş enjamlary bilen üpsün edilmek arkaly ilata gaýry bolmasyz lukmançylyk kömegini bermek, helakçylyk çekenleri, niýataglary, şol sanyna agyr hassalary getirmek maksady bilen ulanmaga niýetlenenler. Türkmenistan bilen Kazanyň Dikçor zawodynyň arasynda hyzmatdaşlyk 2008-nji ýyldan beri alınıp barlýar. Şu döwürde ýurdumyz bir näçe dikçorlar satyn aldy. Hyzmatdaşlyk Kazanski vertolyotny zawod paýdary jemgyýeti bilen Türkmen Howa ýollary agentliginiň arasynda ýola goýulan güni gatnaşyklaryň çäklaryny Mi-17 bir W dikçorlary we lukmançylyk maksatly ansat dikçorlary Türkmenistana getirildi. Hormatly prezidentimiz iki ýurduň arasynda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň köpügli esasda üstürleýändigine kanagatlanma bildirip, Türkmen Tatar dost doganlyk gatnaşyklarynyň nişany hökümini prezident Rustam Minnekhanowa ak dost atly Türkmen alawaýyny sowgat berdi. Tatarstan Respublikasynyň prezidenti öýdörçi sowgat üçin tüýs ýürekden hoşalyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz we belent mertebeli mehman mehirli hoşlaşyp Tatarstan Respublikasynyň prezidenti paýtagtymyzdan ugrady. Ýurdumyza gelip bolşan häzirki zaman enjamlar bilen enjamlaşdyrylan Mi-17 bir W kysymly täze tiz kömek dikçory milli dep desurlarymyz esasynda garşylanyp halkymyza uzak ýyllaryň dowamyna hyzmat etmegi arzu edildi. Hormatly adamlar, Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentiniň taýsy tawallary bilen Russiya Federasyasynyn Tatarstan Respublikasynda öňdirilen Mi-17 kysymly tiz lukmançylyk kömegi dikçory ýurdumyza gelip gowuşdy. Hormatly prezidentiniň sowgat beren bu Mi-17 kysymly tiz lukmançylyk kömegi dikçory adatdan daşary ýagdaýlarda nätaglary ýokary hili we netijeli lukmançylyk we zerur bolan ýagdaýlarda ýürütüleşdirilen gaýry goýulmasy lukmançylyk kömegini öz wagtynda bermäge, ilatynyň saglygyny gorap saklamaga hemde onuň dowamlygyny uzatmaga ýardam berer. Ýokary tizlikli dünýä ülgülerine laýyk gelýän häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpçün edilip ähli zerur bolan amatlyklar döredilen bu dikçor gysy wagtyň içinde uzak aralygy 2 reanimatsion, 2 agyr we 4 orta agyr näta alyp barmak üçin niýetlenendir. Dikçoryň lukmançylyk bölüminde dürli görnüşli 4 sany demmer
ıqçam elektrokardiografi ve monitorli defibrillator enjami, ergin uymak üçün infuzamatlar, emel demirş enjami, avtomatik tarli enjamları qurnulan. Şeyle hem doktor derman terestelerini soğutucu ve ilacı bokslar, ikinci lukmançılık kömön vermek için niyetlenen durli kutular, glukometre, puls oximetre, termometre, köpürli şinalar, durlu görünüşlü buralar, ağır niyetler için niyetlenen durlu görünüşlü enjamlar ve beyleki tarpeci teresteler bilen üpçün edilen. Bu doktor uçan hataxana adı bilen belli olup, onun salonunda ähli derur olan qayra koyulması, lukmançılık ve reanimasiya çareleri geçirmek için mümkünçülükler hem bardır. İlatmıda qayra koyulması, lukmançılık hizmetleri bilen üpçün etmek boyunca dörüt beren şertlerine ve mümkünçülüklerine ähli tavır işgärlerinin adından hormatly prezidentimize tükönüksüz alkışlar aýdýar. Hormatly prezidentimiň jan sag ömrü uzak, il ýurt bäxtli işleri hemiçe rowaj alsyn. Enwurtu hormatly prezidentimiň garaşy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň halkyna ýören gutlaw bilen tanış edýäs. Merhman halkym, edýdi watandaşlar, sizi ýokary ruh öwrentlik bilen giňden hememe dawraly bilen ýani şanly sene. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni bilen tüýsürek unutlayan. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmaň watany ýylyna we ajaýyp bayramçylygynyň şanyna geçiriljek dawralan merhman halkymyzy beýik işlere galkyndyryjakdygyna berkinanýan. Mukaddes garaşlygymyň baky taraplamyň bagtyarlymyň hem rowaşlygymyň sarsmaz hukuk büniýady bolan konstitusiýamyz bu ýytynjymyzda öwrülen türkmen halysynyň göwleri, parahatçylygyň nyşany bolan zeytun ballajyklary, agdybirligimiz hem jewetlimizde alamatlanýan 5 ýyllyk hem ýarmay şekillenilen ýaşaýşy dawranýan ýaşyl renkli döwlet baýdagymyz biziň milli gymmatlygymyzdyr. Şoňa görä beýik özgörtmeleň hem ösüşleň ýollaryny öňe barýan, parahatçylyk, söýjülük, hoşniyetli goňuşçuluk ýollaryny öňe sürýän beýtarap watanymyzda, konstitusiýamyzda hem döwlet baýdagymyzda watan söýjülük duýgusyny, dürüjlük hujuny, zähmet joşgyny berende götürýän mukaddeslikler hökmüne aýratyn sarpa goýýas. Bizi jemgyýetimizden hem döwletimizden iň ýokary gymmatly hökmüne ikrar edilen adamlaryň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň gorugyny kepelendirýän esasy kanunymyzyň insan perwer kadrlaryna esasanyp, şeýle ýaşyl tuğumyzyň aslynda merhman halkymyzyň iň ýokary halkary ölçeglerine laýyk gelýän şertlerde bagtyar hem abadan durmuşda ýaşamagynyň, garaşsyz watanymyzyň güllä ösmeginiň, dünýäniň ösen ýurtlarynyň birini öwrülmegiň hatirasyna giň girimli maksatnamalaryny, durmuş ykdysady, jemgyýetçilik syýasy özgörtmelerini üstünlikli amala aşyrýar. Ösýän ykdysadyetli, kämil syýasy ulgamly, demokratik hem adalatly jemgyýet gurýar. Jemgyýetimiziň diri döwletimiziň ösüş tapgaryna, döwrüň talaplaryna görä bize konstitusiýamyzy ýygydarly kämilleşdirýär. Ösüşlerimize buýsanyp, ýaşyl baýdagymyzy belentden buýsançly parladýar. Edil watandaşlar, ýurdumyzda konstitusiýon özgörtmelerini durmuşa geçirmegi, garaşsyz watanymyzyň mundan belägem güllä ösmegini, hem halkymyzyň abadançylygynyň gazanylmagyny gönükdirlendir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň 2 palataly ulgamynyň döredilmegi bilen garaşsyz hemişelik beýtarap döwletimiziň durmuşynda täze tapgyr başlandy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysata dönüşdirmegiň maksatnamasyny, hem giň girimli özgörtmelerimize laýyklykda Aşgabat şäherini, hem ýurdumyzyň sebitlerini halkary ölçeglere laýyk gelýän, şeýle ýokary önerjilikli, täze önümçilik desgalaryny, iri senagat toplumlaryny, hem ulug logistika düzümlerini döredýär. Garaşy diýarmyzyň ykdysadyýatynyň binýatlyk puduklaryny, hem täze toplumlaryny tehnologiýa taýdan döwrwaplaşdyrmak, hem-de bäsleşlige ukypylygyny üpçün etmek üçin sanly ulgamy ösdürýär. Döwlet adam şeýle diýen şygarmyzdan oralyp merhman halkymyzyň durmuş taýdan gorugyny,
iyidigdarly berkidiyas. Hememe yaşayış durmuş şertlerini düýpli gowlanýar. Berqarar döwletimizden hememe merhban halkymyzdan awadançylygyna şeride milli bähfitlemede gönükdirilen toplumdaýyny özgörtmemden şäklaryny, almyň we tehnologiýanyň öňde barjy gadananlaryny, iň gowy dünýä tejribelerini urnaşdyrmak arkaly döwrewap şäherleri, şäherçileri we owalary, häzirki zamany bilim hememe saglyk goruş idaralaryny, mehmanhanalardyr, iri senagat toplumlaryny, ýokary tezlikli avtomobil ýollaryny, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirişini kurmakta nusxoluk işleri amala aşırıyaz. Bu işleri demokratik ememe dünýäde öwretmeden gülläp şun, bagtyar durmuşun, dürüjlükli zähmetin gaýnap joşýan mekany, insan arzularynyň hasyl bolýan ýurdy hökmüni dünýädäki awraýny hasam belende oturýar. Merhban halkym, dünýä birleşik tarapyndan ikrar edilen hememe konstitusiýamyzda hemişelik berkidilen oňyň bir taraplamydan esasy kadalaryndan hememe maksatlaryna uralmak bilen parahatçylyk, söýjülük, hoşniýetli goňuşçuluk ýollaryny öňe sürýän garaşçy döwlet hökmüni ýedi watanmydan halkara awraýny iýdigderli ýokalanýar. Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, garaşçy döwletleriň arkalaşygy, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Goşuşmalyk hereketi, Islam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly awraýly halkara guramalary dünýä döwletleri bilen syýasy, ykdysady, medeni gatnaşyklamada iýdigderli berkidýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 73-nji mejlisinde 2021-nji ýyl halkara parahatçylyk we ananyşmak ýyly baradaky kararnamanyň kabul edilmegi, parahatçylygyň we dostlugyň berkarar bolmagy ugrundaky tagalalamady bütün dünýä äşgär edýär. Gelecekde de biziň beýik maksatlarymyz üsüne demokratik hukuk we dünýä döwletimizden berkarar watanmyzyň dünýä üstünäki eýleýän ornuny hemme taraplaýan putulanyrmakdan ibarat bolar. Merhban halkym, eri watandaşlar, sizi Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdanyň günmäsletli ýene-de bir gedek tüýsürekden otlaýan. Size berkşan saglyk, awadan we bagtyar durmuş. Eri watanmyzyň mundan belägem gülläp ösmek ugruna alyp barýan işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Milli durmada Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň adyna ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň gülmäsletli köp sanly gutluk hatlar gelip goşýar. Hatlarda hememe telegramalarda garaşdydy beýtarap Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň muqaddas garaşdyrmady, medemede jewistigi berent ansan pergör ýörelgöre, parahatçylyk söýjüligi, hememe dörejiligi üýtgöwsüz agrarlygyny alamatlandyrýan atalýar. Hatlary iwerenleri milli durmada şanly bayramçylyk bilen mehrlutlaýarlar. Hememe berkjan saglyk, uzak ömür, mehriban watanmyzyň mundan belägem hemme taraplaryny gülläp ösmeginiň, hememe türkmen halkynyň awadançylygynyň bähfidine alyp barýan köp uğru işinde täze üstünlikleri ardy edýärler. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mehmet Bogtady. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň adyndan Babay Fotady. Döwlet başçymyzy Gurbanoğlu Berdimuhammedow, Ministrler Kabinetining başlygynyň orunmasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Durduliýew, Geleniýadow, Gylyjew, Mehmedow, Meredow, Müşekow, Uradgeliýew, Ügezow tüýsürekden gutluglaryny iwerdiler. Milli durmada ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanyň günmäsletli Türkmenistan prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri meherli otuldylar. Döwlet başçymyzy Ahar welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkyn welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşow welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lebap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mara welaýatynyň häkimi Anaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew meherli otulgylaryny iwerdiler. Hormatly prezident we ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlary şanly bayram münasibetli tüýsürekden gutladylar. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeşler Partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Arar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Mawtumladyň ýaşar urmasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insan perwer birleşiginiň prezidentiniň orunmasary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow adyna howannarlyga, mätäş şaglary himayet bermek boýunça haýyr sahabat
qadnatynyň ýerine ýetiriş direktori, parahaçylyk qadnatynyň müdiriýetiniň başlygy hemem beýlekler gutlaw hatlaryny iýerdiler. Hormat prezident Bada Gurbanogly Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň 140 ýylla münasibetli Ak şäherimi Aşgabat adly täze ajaýyp kitabyny halkymyza sowgat berdi. Döwlet başlygymyň Ak şäherimi Aşgabat adly täze kitabynyň tanyşdyryş dabarasy Türkmenistanyň sowda toplumy tarapyndan geçirildi. Türkmenistanyň sowda toplumynyň geçiren tanışdyrjy dawratyna gatnaşanlar Aşgabatyň 140 ýyllygynyň öň ýanyna Türkmenistanlara şeýle ajaýyp kitaby peşkeş beren üçin milli liderimizde tüý sürekden hoşaýlyk bildirip, mundan meýlekde döwletçilik üstünliklerini ardyp etdiler. Çykyşlarda täze eseriň hormatly prezidentimiň odal meşhur kitaplarynyň hataryny artdyranlygy bu ýysan bilen belenli hemde şu münasibetli Mehriban Akadamynyň adyna gutlaw sözler aýdyldy. Täze kitabyň ajaýyp mazmuny çeperçilik taýdan bedelçi çapgany işleriniň hem ýokary derejede ýerine ýetirmegi oň täsirini has artdyrýar. Dawarada çykyş edenler bu kitapda döwlet başlanmadan watanymyza, paýtatymyza, mehriban halkymyza söýgüsiniň beýan edilendigini aýratyny gatdylar. Milli liderimizin kitabyň başynda akyllar şaýhyrymyz Magtymoly Pragynyň şygyr setirlerine ýüzlenmegi, nusgalyk edebiýatymyzyň nesilleri baglanşdyrýan uly güýjüni aýan edýär. Kitabyň Aşgabatda Agardywlar Amaraşy atly ikinji bölüminde milli liderimiz Agardywlar Ak şäher söz düzümleriniň manysyny düşündirmek arkaly halkymyzyň gowy niýet tutunmak hakyndaky önämini beýan edýär. Kitapda ählimiziň söýgül şäherimiziň üýtgeşik gözelligini açyp görkezýän suratlar, dörejilik duýgulary bilen saýlanmanyp, paýtatymyzyň taryhyny, şu günni we geljegini beýan edýär. Täze kitapda berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne paýtatymyzy ösdürmekde galanylan üstünlikler hakynda jekmejek gurrun berliýär. Kitap okan okuji her iki zamanyň gurulşy, inženerçilik işleri, hyzmatlary ulgam wagtda täze düşünjeler bilen tanyş bolýar. Ýurdumyzyň baş şäheri oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň jany misallar. Ak şäherim Aşgabat adly täze kitap bolsa, paýtatymynyň şanyny 140 ýyllyk münasibetli milli liderimiziň halkymyza ajaýyp peşkeşidir diýilip, aýratyn belenildi. Tanışdyrjy dawratynyň ahyryny gatnaşyjylar Mehriban Akadamynyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler. Hormatly prezidentimiziň Ak şäherim Aşgabat adly täze kitabynyň tanışdyrjy dawrasy Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna da geçirilip, ol ýokary ukynatligi betdendi. Şunu ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramagynyň merkezinde garaşdy hemişelik beýtarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet paýdagy, döwletlilik, kanunçylyk we adaletlik ady bilen alma malumat geçirildi. Şanly garaşdyrmamyzyň 30 ýyllygy, ýurdumyzyň konstitusiýasynyň we döwlet paýdagynyň güni münasibetli hormatly prezident bilen ýol başlygynda amala aşyrylýan taryhy özgertmeleri wagt etmek, hemem tejribe arşmak maksat bilen geçirilýän bu çäräni Türkmenistanyň milli geňeşi, daşary işleri, bilim ministrlikleri, ýurdumyzyň syýasy partiýalary, jemgyýetçilik guramalary bilerek dogrady. Maslahatyň işine Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň agdalary, Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlary, Demokratik Partiýanyň iri jemgyýetçilik guramalarynyň, dürli pudoklaryň köpçülikligiň habar beriş serişleriniň wekilleri, ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimleri hemde köp sanly ýaşlar gatnaşdylar. Şeýlekem bonuň dowamyna Türkmenistanyň konstitusiýasy we döwlet paýdagy, garaşdy Türkmenistanyň depkini ösüşini öpçün etmegiň esasy ugrlary, Türkmenistanyň iki palataly parlament ulgamynyň emele gelmegi we demokratik, hukuk we dünýäwi döwletlendirmegi täze tapgyry, Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watany, Türkmenistan prezidenti Gurbanogly Berdimuhammedowyň parahatçylyk söýçülükli syýasy başlangyçlarynyň taryhy syýasy ähmiýeti ýaly uğurlar boýunça çykyşlar boldy. Maslahatda çykyş edenler Türkmen halkynyň taryhy taýdan berkarar bolan demokratik gymmatlyklaryny nazara almak bilen Türkmen döwletiniň hukuky esaslaryny pogtalandyrmak, bu orada döwlet başlanmagyň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça ýaýwanlandyrylan giň göçerli işler barada habar berdiler. Ýurdumyzda Türkmenistanyň esasy kanunynyň berkarar bolmagy, döwlet paýdagynyň berente atuda parlamagy, milli liderimiziň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän asylly işleň özünde diýe. Bolsa parahatçylygyň, awadançylygyň we raýat raýdaşlygynyň berkarar bolmagyny aýratyn ähmiýetlidir.
Şu nukta nazardan guralan maslahata çykjy edenler, döwletimiziň milli gymmatlyklarynyň hasan belent derejelere çykma uğruna döredilýän mümkinçiliklerden, şertlerden netijeli peýdalanyp, bu işleň dünýä nusgulyk bolmagy, ulan halkara derejesinde ikrar edilmegi uğruna ähli zerur tagallalaryna gaýgyrmajakdyklaryna anandyrdylar. Maslahatyň ahyryna garaşsa hemişelik betarap Türkmenistanyň konstitusiýasy we Türkmenistanyň döwlet baýdagy, döwletlilik, kanunçylyk we adaletlilik ady bilen geçirilen ylmamaly maslahata gatnaşyjylaryň ählisiniň adyndan hormatly prezidentimize yüzlenme kabul edildi. Sonra bu ylmamaly maslahat öz işini bölümlerde dowam etdi. Arkada prezidentimizin ýygydarly taýlaty netijesinde döwlet häkimetiniň kanun çykarjy idarasynyň hil taýdan täze 2 palataly ulgama geçirilmegi, milli parlamentiň işiniň döwrewap derejede ösdirilmeginiň möhüm şertini emele getirgenligi bellenildi. Bu bolsa Türkmenistanyň konstitusiýasyna aýratyn möhüm orny ýelige. Şugun Aşgabat şäheriniň 140 ýylla münasibetli Türkmenistanyň bilim ministriniň hemem Matumrad Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetining bilelik dogramagyny Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşkünde Aşgabat Guinness Rekordlar kitabyna atly dawaraly maslahat geçirildi. Dawaraly maslahatda ýokary okuw mekdepleriniň professor bolanlary çykyş edip, olar Aşgabatyň 1881-nji ýylda itaatlandyrylyp, häzirki wagtda özüniň guruluşyk binagerlik gaýratynlykları bilen tapawutlanýanyny, gahrman arkadagymyzyň öňden görçülükli siýasat itaatynda paýtagtymyzyň öz gözelligi bilen sevitde we dünýäde öz münasip ornuny tapanyny, berhar döwletimiziň bagtyarlyk dogruny gahrman arkadagymyz tarapyndan şäher guruluşyk maksatnamasynyň giň ýerimde ýola goýulyp, şäherimizi ösdürmekde sazlaşykly guruluşyk meýdançalarynyň emele gelenigini, ularda gurulýan desgalan halkymyzyň durmuş ýaşaýyş şertlerini ýokarlandyrmagy niýetlenip, dürli maksatly gurulan binalarda ähli amatlyklyň göz öňünde tutulanyny noktadylar. Ak mermeri westenen Aşgabat şäherimiz dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ýokary baha münasipdir. Bu bolsa şäherimiziň bir neçe binalarynyň Guinness Rekordlar kitabyna girilmeginem anyk görünýär diýip maslahata gatnaşyjylar bellädiler. Dawaraly maslahatyň ahyryna oň gatnaşyjylar şan şöhraty dünýä döwülgen garaşsyz watanymyzy ötüşüň täze belentliklerine tarap alyp baryp, bilim we ilim ulgamyna özgörtmeler bilen giň dünýä garaýşly, ilimli, bilimli nesli kemale getirmekde. Durmuşa geçirgen tutumlu işler üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Aziya Futbol Konfederasyasynyn kubu urnaky oýunlaryň Novotak tapyryna ýerleşmede Novotak üstünlüğini gazandylar. Ma'lum bolýary degişli topordaky oýunlary Täjikistanda hem Kyrgyzstanda geçirilýär. Avrali Kubok uğrunaki yaşın Novotak tapırına yurdumuzun Türkmen Aratnaşık agentliğinin alt nazırı Kırgızstan'ın alay toporu bilen duştu. Tajikistan'a olan duşun ilkinci minutlarının futbolçlarımız karşılaş toporun dergözetine yeti hücumlar geçirdiler. İlleşlerimizin hücumları neticeli oldu. EM oyunun birinci yarımına Aratnaşıkların futbolçları öňe taýlandylar. Bu ýagdaý futbolçlarymyzyň ýeňiş kazanmaklarına olan ynamyny artdyrdy. İýliğine geçirilen gollar altın asyryň artykmaçlygyny görkezdi. Gyzykly hende çekeleşli oyunun birinci yarımyna 4-1 hasap alındy. Duşun ikinci yarımı 7 häsiýeti bilen tapawutlandy. Oyunun ikinci yarımyna jankörler 4 golun şaýady boldular. İlleşlerimizin 11 metrlik jerime urgudan geçiren topu Duşun soňky nokadyny goýdy. Gyzykly Duşuk 5-4 hasabyna Türkmen Aratnaşyk agentliginiň altyn asar toporunyň ýeňişi bilen tamamlandy. Aratnaşyklarynyň futbolçylary indiki Duşuny 20-nji maýda Özbekistanyň Nasaf toporu bilen geçirer. Kyrgyzstanaky oýunyny ahal futbol topormaz Bişkegiň Dardowy bilen duşdy. Ören çekeleşikli oýunyna ýerleşlerimiz öňe saýlanmak başardylar. Dardowyň futbolçylarynyň ýeti hüjumlary netije bermedi. Taraplaryň ýeňiş gazanmak ornaky gydykly oýuny jan koýarlaryň uly gydyklanmasyna eýe boldy. Çekeleşikli häsiýeti bilen tapawutlanan duşukda 2-0 hasap alındy. Ahalyň futbolçylary ýeňişini baýram etdiler. Ýerleşlerimiziň bu üstünlügi ýaşyň inni kitapgyryna oýnamaga hok berýär. Hormatly alymlar, Ünlü ýurdumyň Ulaýtatyna we paýtagtyna Aşgabatda 17-nji maýda saat 20-den 18-nji maýda saat 25-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat tollugynyň berýän habar bilen tanşyryň.
Balkan vilayetine ütkap ýamat xaýal gün ordan teleskonto 9-4 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 19-24 gradus gündüzine 33-38 gradus. Kenar ýa taraplarına 29-34 gradus maýly bolar. Ahir vilayetine az kemburt xaýal demirad gün ordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 16-21 gradus maýly gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde açyk howa urup demirad gün masaran teleskonto 6-11 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 13-18 gradus gündüzine 31-36 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetinde az burt howa urup demirad gün masaran teleskonto 7-12 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 13-18 gradus maýly gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Daşow vilayetinde az burt howa demirad gün ordan teleskonto 8-13 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 15-20 gradus gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda az kemburt howa demirad gün ordan teleskonto 8-10 metr ýetýän şemal öwsür. Howa gijetine 18-20 gradus gündüzine 34-36 gradus maýly bolar. Ýurdumyň şu may aýynyň 18-inde magnit hadisasynyň durnukly ýadyda bolmany gaşly. Edi watandaşlarym, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň hadadan 6 törüm artma bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän öňöýsel täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem ýaz pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasala uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşarym, bu düzümleri berip berjä etseňiz de ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimizden batyarlyk döwründe ata watan Türkmenistan ähli wagtlarda ösüresine. Ähli ösüren ödenine bolsa halkyň bäxti bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edilýär.